Assalamu alaikum Turkmenportal web saytımızın mehriban ve hormatly tamaşaçylary. Bugün biz size nämeler hakkında görüşmek. Dünyada en meşhur şahsiyetleriň biri hakkında görüşmek boldy. Kim ol? Aýdym sazyň şasy adyny alan sunugydy. Ol dünyada en meşhur aýdymçy diýip ataplanýar. Diýmek, size meni elbetde tanaýansınız. Maýkl Jekson. On çıkada Guinness'ın rekortlar kitabına giren 15 tane gelýärmi bayrağının eýesi dünya ýüzi boýunça milyarddan gowrak aýdym sad albomlaryny satmagy başaran bularyň emmesi elbetde Maýkl Jekson. Ol 11 ýaşynda Ykjam Amerikanyň aýdym sad chartlaryna birinci orny eýelen ýaş aýdymçy ökünde rekord goýar. Onun ýene bir rekordy ol en köp pul gazanmagy başaran aýdymçy. Maýkl Jekson 2000-nji ýylda 39 sany haýyrda galat guramasynyň gollaýarlygy üçin Guinness'in rekortlar kitabyna girýär. Onun alan resmi bayraklarynyň sany jemi 372 sany bolupdyr. Olan altyn, platina, brilliant disklary tagy Almanyňdy. Garar bu aýdymçynyň diňe rekordlar bayraklarynyň sany bir kepleş getsek bolanyp gadyp kiretiňini biz bugün size onun ömrü ýol hakynda görmek. Gydyklymy? Eger Maýkl Jeksonyň ömür döredijiligi size gydykly bolsa, onu biziň bilen galyň we başlaýar. Maýkl Joseph Jekson 52-nji ýylyň 29-njy awgustynda Amerikanyň Indiana ştatynyň Gary şäherine dünýäge geldi. Onun kakatı Joseph Jekson aýdym sad manager, ejek bolsa Catherine Jekson, ýani ýazyjy eken. Maýkl Jekson olaryň 7-nji ogly. Jim bolsa maşgalada 9 sany çağı bar. Olardan 5 oglan, ýani Jackie, Tito, Jermaine, Marlone, Michael, Randy, 3 tane mygy, Maureen, Lyoto we Janet. Başda maşgala başı Joseph Jekson zavodda işläpdir. Ýöne olam onun aýalym aýdym aýtmagy halaýan ekenler. Şonuň üçin Joseph Jeksonyň eň gol ardularynyň biri aýdym sad toparyny döretmek bolupdyr. Ol öz arduwyny çağalaryny hasyl etmegiň külkülüne düşüp başlapdyr. Ene şu ýerde de köp çağaly atanyň çağalarynyň köplügi peýda bolýar. Ýani peýda tarapyna ýa. Ol öz 5 tane ogluny ýüşürip Jekson 5 toparyny döretipdir. Şeýdibem Maýkl Jekson 5 ýaşynda ýa öz agalary bilen bu toparda aýdym aýtyp başlaýar. Kakalar bolsa olaryň menejerini urlaýar. Ol öz ýaşaجyk toparyndan eýdip ýyldary ýasamagy niýet edinen soň olar te surnuğyan çatır gölleşdir ýani eken. Joseph Jekson öz çağalaryna gaty ýuwuz darapdyr dogry. Her gün mektepden gelen soňlar çağalar 5 saat aýdym aýdyp tans edip tur gölleşmeli ekenler. Eger ýaşaجyk aýdymçylar tansy aýdymda ýalňyş aýan ýagdaýlaryna gaty şeýle bir galawyny ýani eken bolen kemermi taýak lema kuş ille tapawy ýok tapan dady bilen şeýlere görnüşde terbiýeli ýani. 5 tane Jeksonlar bir ýerde aýdym sad bätleşip bar bolsa kim bilen atlaşyp çykdylar. Jekson 5 topar 1960-70-nji ýyllaryň aralygyna ul meşhurlyk kazandyr dogry. Bar wagtyn aýdym aýtmagy hem çygyşa taýýarlanmagy sarf edýän Maýkl ahyrynda aýdym sad ornuna hiç hili bilim alman galypdyr. Okama onuň wagtyny. Maýkl Jekson öz şagalygynyň videosyny görmedi. Onun özü bu barada şeýle ýatlaýar. Daşda görügümde bolup geçen zatlar düşünmäge meniň wagtym ýokdy. Maňa derek hemme zady başga adamlar çöýärdir. Ketek adamlar meniň durmuşymy köçüp bolýar. 1971-nji ýylda 13 ýaşly Maýkl Jekson ýekelikde çykyş edip başlaýar. Şol bir wagtda ol toparda aýdym amaýtýar. Aýdymçynyň ýekelikde çykaran ilkinji albom 1972-nji ýylda ýadyga edilýär. Ol Got to be there, ýani şol ýerde bolmaly diýip adlandyrýar eken. Soň ýeni şol ýyl band 1973-nji ýylda Music and Me, ýani sad we men. 1975-nji ýylda bolsa Forever Maýkl, hemişelik Maýkl adly albomlaryny çykarýar. Olaryň hemmesi ul üstünlük kazanýar. 78-nji ýylda Maýkl Jekson kompozitor Quincy Jones bilen tanışýar. Quincy Jones aýdymçynyň inniki 2 albomynyň prodüseri bolýar. Olaryň birincisi 79-njy ýylda çykyp Off the Wall, ýani diwardan aşağı bir ýere diýip adlandyrylýar. Bu albom 20 milyon egzemplarda satylyp Maýkl Jeksonyň adyny dünýä ýüzüne meşhur etdi. Şol albom bilen aýdymçy öz ilkinji Grammy bayragyny aldy. Ýöne has ul üstünlük oňa entek öňde garaşy. 1982-nji ýylda Maýkl Jeksonyň Thriller adly albom çykýar. Bu albom taryha girýär. Ol çykan madyny 40 milyon sany. Şu neçenli jemlen bolsa 110 milyon sanyny satylýar. Thriller hemem döwrüň en köp satylan albomy ökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna girýär. Ödem şol rekordy hemide çelli hiç bir aýdymçynyň hiç bir aýdymy döwüp bilen.
Ol şu wagtda çelik hem Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň taryhynda iň köp satylan albom bolup durýar. Thriller ýeki özi 28 tane Grammy bayrağını kazanmaya başladı. Aýdym, Maýkl Jekson şu albomdan soň dünýäde özünden meşhur aýdymçynyň ýokdugyna düşünýär. Thriller albomuna 3 tane şekilli aýdym düşürilýär. Olardan Bilesiň aýdymy MTV aýdym ýaýlymynda görkezlen Qara ýagal aýdymçynyň ilkinji şekili bolýar. Öňe berilen atyjy. Thriller şekilli aýdymyny bolsa mini film elbetde diýseňem bolýar. Sebäbi onuň dowamlygy 14 minut. Öz karýerasynyň dowamyny 40 töwereg şekilli aýdym surata düşüren Maýkl Jekson her şekilli aýdymna edil kino düşürýän ýalçynlyk içemeşýär. Ýöreýte belli rejissörler, aktyorlar çagyrýar. Bu bolsa o döwür üçin elbetde ören giň. Maýkl Jeksonyň meşhur zatlaryň ýene birim ay ýöreýişi, ýani bilýärler. O şonuň özi bolup. Bu tanys häzirki dünýäniň kemme künjeginde tanalýar. Köp kişi ay ýöreýişini ýani lunny pahotkany Maýkl Jeksonyň özi oýla tapandyryjy. Ýöne aslynda bu tanys oňa 1980-nji ýylda R&B aýdymçysy Jeffrey Daniel öwretýär. Ony sunat derejesine ýetirip meşhur eden adam bolsa Maýkl Jekson. New York Times gazetesi aýdym çakyndan şeýlerek ýazyp geçýär. Häzirki zaman aýdymsal dünýäsinde Maýkl Jekson bir ýany, galanlary elbetde başga ýany. 1983-nji ýylyň noýabr aýynda aýdymçy Pepsi kompaniýasy bilen $5 milyon şertnama alaşýar ýöne gullaryň birine mahabat üçin konserti suraty düşürip durqalar pirotexnika sebäpli ýangynlar. Maýkl Jeksonyň saçyna ot düşüp kelýärdiň epetliýeri 2-nji, 3-nji derejede ýanýar. Siz telekeşi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brandiňiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip künjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Turkmenportal size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňizde goýular. Turkmenportal netijeli mahabat platformasy. Yaralan ýerden aýyrmak üçin aýdymçyny operasiýa edýärler. Aýtmaklaryna görä şondan soň Maýkl Jekson plastiki hirurgiýa bilen gyzygyp başlaýar. Şondan soňky ýyllarda onuň ýüzi esasen burny tanalma derejede ýitýär bilşmeýärdi. Burnuny aýdymçy çylşyrymly tansylaryň birini ýerine ýetirip ýykylanyna döwýär. Soňam operasiýalaryň kömegi bilen ony düzeltdirmek bolýar. Ýöne Maýkl Jekson burnuny ýöne bir düzeltdirmän, ony gowy içeldi. Öz autobiografiýasynda Maýkl diňe öz burnuny hemem iňegini ütgötdirenini ýazyp geçýär. Lukmanlar onuň iňegini çukunjyk edip ýasap berýärler. 1990-njy ýyllarda aýdymçynyň ýüzi şeýle bir ütgöýä bolan, oňa edilen operasiýalar 1 ýa 2 däldige elbetde düşünip bolýar. Renke ütgöýär. Häzirki wagtda Jekson adından 15 operasiýany geçiripdir diýip asaplaýarlar. Ýöne ondan metre ütgän zat bar olan aýdymçynyň renki. Ýa-da bellek geçdim men. Ol bir näçe ýylyň içinde ýuwaş-ýuwaşdan agyryp akýaglatyny görýär. Köp kişi Maýkl Jekson ýöreýte lukmanlaryň kömegi bilen öz bedenini agardandyrýar. Gazet jurnallar bu hakynda bir giden makalalar ýazdylar tuğuny döwründe teýär ýalimlarda Jekson bedeniniň agarşy bardy gepleşik baryny görkezdiler. Ýöne soň aýdymçynyň vitiligo türkmençe aýdymyzda bolsa pi saçma keseliniň bardygy belli bolýar. Bu keselli adamyň bedenine ak tegmirler peýda bolýar. Ýuwaş-ýuwaşdan kesel beçerilmese tegmirler adamyň bedenine ýerer. Bu kesel bilen elbetde görüşüp Maýkl Jekson bir giden derman içen eken. Ol gaty horlanýar. 1984-nji ýylda aýdymçynyň 1 metr 78 santimetr boýuny agramy bolsa bary ýogy 48 kilogram bolýar. Maýkl Jeksonyň sesi bolsa ütgemän 7-nji wagty döwülip ýogyny manyar. Adamlar bu ýerde lukmanlaryň eli ba diýip çatlaýarlar. Bilemler. Aýdymçynyň hemme aýdymlary halkyň sevgisini gazandyr diýsek ýalňyş bolar. 1987-nji ýylda Bad diýen aýdyma 18 minutluk video rolik düşürilýär. Onuň rejissor dünýä belli Martin Scorsese bolupdyr. Video roligiň budjeti $2,2 milyon. O wagtlar hiç kimi tanamayan aktyor Wesley Snipes klibe düşýär. Tanamayan bolsaňyz Blade. Göräýin şu zalýarny. Wesley Snipes. Not know
who you are messing with. Blade 2. Call it off right now. Rolün 4 minutunu montaj edip şekilli Aýdymy vurup çeleyelime gurutýarlar. Time jurnal ona maskaraçylyk diýip atdy. Adamlara Maýkl Jeksony tanıp ýaran. 1982-nji ýylda Aýdymçy Smooth Criminal adly şekilli Aýdym çykarýar. Şonda Maýkl Jekson täze tanysany görkezýär. Ol öňe ýere çenli aşağı egilip, soňam aýagyny iplemendi kelýär. Şekilli Aýdymda bu tanys üçin ýöretli kemerler ullanýar. Sahna tanysy üçin bolsa Maýkl Jekson ýöretli kuş taýýarlar. 1990-njy ýylda Aýdymça 10 ýyllyk artistry bilen bayrak berilýär. Ykjam 91-nji ýylda bu bayrak onuň adyny göterip başlaýar. Şol ýylyň ahyrynda Maýkl Jeksonyň Black or White adly şekilli Aýdym çykarylýar. Bu towalak kitapda. Onda ýeki öýde öýde oturmakdan ýadan Macaulay Culkin suraty düşýär. 1991-nji ýylda Aýdymçy Dangerous adly albomuny çykarýar. Şondan soň ol ýurtlara aýlanyp 70 oglay konsert berýär, turne. Olardan giden gerdejileriň hemmesiniň haýır-sakalat programmalardan paýlaýar. 1993-nji ýylda Maýkl Jekson Give Into Me adly şekilli Aýdym halta öýdürler. Bu ýerde Aýdymçy pop aýdymlaryň çäginden çykyp hard rock stiline geçiyor. 1994-nji ýylda Maýkl Jekson meşhur Aýdymçy Elvis Presley'nin gyzy Lisa Marie Presley bilen gidilýän nikahlaşýar. Bu nikah 96-njy ýyla çenli dowam edýär. History, Past, Present and Future Book 1 adly goşu albomuny Aýdymçy 95-nji ýylda çykarýar. Albomda TV-ge tuqoramak hakkında Ýeriň Aýdymy adly Aýdyma şekilli Aýdym ýazylýar. Onun üçin Maýkl Jekson ýeriň 4 iklimine gidip suraty düşýär. Şunu ýalyadym şu klip. 96-njy ýylda They Don't Care About Us. Olar biz hakda aladydynoklar adly şekilli Aýdymyň ismini işlenýär. Ol Amerikada kendini üstünlük gadan ona derek başga ýurtlarda gatnaşyp bolýar. Bu Aýdym deňlik üçin görüşen adamlaryň senatyny urýar. Şol ýyl öňki aýalynyň aýrylyşan Jekson özüne seredýän lukmançylyk uýasy Debbie Rowe'a ýülenýär. Gyýyt Aýdymçynyň pis açma keselini bejerýän eken. Debbie bilen Maýklyň iki çagasy 97-nji ýylda şahzada Maýkl Jekson adly ogly, 98-nji ýylda bolsa Paris Michael Catherine Jackson adly gyzy bolýar. Maýkl Jekson Debbie Rowe bilen 99-njy ýylda aýrylyşýar. 2001-nji ýylda Invincible Ýeňilmezek adly täze albom prezentasiýa edilýär. 2009-njy ýylda Aýdymçy täze albomuny çykarmagy meýilleşdirýär. Onuň ýany bilen hem 40 sany konsert bermekçi bolýar. Ýöne gynalsagam ýetişenok. Şol ýyl Maýkl Jekson aradan çykýar. Maýkl Jekson nämeden aradan çykýar? 2009-njy ýylyň 25-nji iýunyna irilen Aýdymçynyň şahsy lukmany Conrad Murray oňa propofol tanjymyny edip edýär. Bu tanjym Maýkl Jeksona uqsullukdan kösenýän üçin edilýän eken. 2 saatdan soň lukman Aýdymçynyň otagyna girip onuň düşöwüni gözüni giňden açyp doňup ýatandan görýär. Conrad Murray badavat Jeksony reanimerlejek bolup jan edýär. Bu gynasatda başa barmaýar. 12:20-de tiz kömege jan edilýär. Lukmanlar şondan 4 minut geçip-geçmänkä gelip ýetişýärler. Hemem demsiz düýtsiz ýatan Aýdymçyny görýärler. Olar wagt ýitirmän şo wagda işe girişýärler. 2 saatda görüp ony jana ýetirjek bolup görüşýärler. Ýöne yerli wagt bilen 14 saat 26 minutda Maýkl Jekson aradan çykýar. Soň geçirilen derňew Aýdymçynyň ölümine lukmanyň geleňsizliginiň sebäp bolýandygyny tasdiklýar. Maýkl Jeksonyň lukmanynyň lukmanlyk ygtyýarnamasyny elinden alýarlar, hemem 4 ýyl tutsuga uğraýarlar. Maýkl Jekson aradan çykanda onuň $1 milyon bergisi bar eken. Kime? Öz bergilerinden çykmak üçin Aýdymçy 40 sany konsert bermäge razy boldy. Maýkl Jekson aradan çykanda onuň konsertlarynyň peteklerinden gelen girdeji $85 milyon töwer eken. Bu mahsus pul ýöne lukmanlaryň aýtmagyna görä, onça konserti Aýdymçynyň saglygyny elbetde götürjek därik. Maýkl Jekson aradan çykanda soň onuň Aýdym saatına bolan tapyklanma 720 saat. Yani paçgaly ýagdaýda bir zat bolýar durmuşdy. Ondan soň adamlar taňyp başlaýar. İslendik gelmiş. Ykjam bir ýylda onuň çağalary $160 milyon gadanýar. Häzir bolsa ykjam bu ýerde 3 milliarddan geçip gitdi. Maýkl Jekson bu ýerde de rekord goýdy. Öz ölümünden soň iň köp pul gadanmagy başaran adammış. Ine ähwan tomoşaçylar, eýdi watandaşlar Maýkl Jekson hakynda size ýetirmekden maglumatlarymda şulardan bar. Bilesiň gelýär gepleşigine Belet filmde we Belet videoda tomoş etdiler. Soňra ýene günlerde görüşýärse koşta bolun we özüňizde goýja hereden ähwalda. Bilen Maýkl Jeksonyň tanysy bilen bu gepleşigine jende.